Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şu yıl 2023 yılın 6 noyabrından 11 noyabra çenli Jeneva şäherinde Birleşen Milletler Guramasının ýygnagy geçirildi. Ýygnak nähile Türkmenistanyň meselelerini seretmek boýunça 5 günläp dowam etdi. Şoňa Pravazashitme organizasiýa Türkmen Helsinki fond gatnaşdy. Assalamu alaikumlar geleniňiz üçin. Şu Jenevada nähili meselelere seredildi. Haýsy temalar gozgaldy? Şolar barada giňişleýin gurrun berseňiz. Salam aleikum hemmeňize. Atamurat berdi bir neme ýalňyşlyk bar. Bu ýygnak 2 hepde geçirilmeli, 2 hepdede de bolmaly. Birinji hepdede 3 güllap 1-nji, 3-nji gün, 5-nji gün Türkmenistanyň meseleleri seredildi. Şol sanda beýleki ýurtlar bar, Özbegistan mysal üçin beýleki ýurtlar bar. Ýöne şu 1-nji hepdede Türkmenistana köprek üns çekildi. 2 hepdede de beýleki ýurtlar meseleler çözülür. Bu 4 ýylda bir gezek şunyaly şansymız var. Misal üçin geçen sapar 18-nji ýylda geçirildi. Şu ýyl noýabrda geçirildi. Öňünden muňa taýýarlyk görülýär. Şu ýerde pursatdan peýdalanyp men hemmeňize sag bolsun diýjek bolan. Sebäbi şu ýerde hemme siziň ejir çeken situasiýalaryňyzdy şu barada aýdyp bildik. Şu güne çelli biz yüzlenmedik yerimiz yok. Uğrattık, ayttık, gepledik, yazdık. Sizem şoňa goşuldyňyz, sizem öz YouTube kanallarınıza, belki saytlarda, nemelerde her şunu izlederli gurrun geçirip ýördiňiz. Şu gezek biz onu şu barada mart ayda jemi şu temalar barada hemmesini ýazyp ýetişip uğratdyk. Biziň guramamız Bolgarski Helsinki'ni haýyş etdik. Mundan başga ýene-de bir sany guramalar tapşyrypdyr. Ýöne biz şu meseleni has, çuňur has soňuna çelli bardyk. Şo ýere baryp özümiz hem çykyş edip resmi delegatlaryny çagyryp, täze olaň wagtlary ýok, köp sanly dokumentlary okamagy diňe biziň ýurdumyzda. Hudaýa şükür biziň sayt eventimize 20 goloy adam gatnaşdy. Şol sanyny 10 ýurtdan delegasiýa we 9-10 Pravazashitne NGO diýili NPO-nyň wekilleri käy wagt biri çykýady, girýärdi. Şoň üçin jemi 19-20 diýäsde. Mundan başga biz gynansak da şu gezek resmilere tanqid etmek ruhsat berilmedi. Olar çykyş edenne diňe öz tekliplerinizi beriň diýip şeýle moderat şert goýdy. Şoň üçin bir näçe ýurtlar çykyş etdi, onlarça. Wagt neme munudam ören çäkli bir ýarym minut bolansaň dereg aýtmaly boldular. Ýöne Hudaýa şükür köpsi öňünden 2 ýyldan bäri hemmemiziň aýdýan gurrumuzy gözeňine tutup şonu goşup ýetişdiler. Edil biziň diňläp aýdýan zatlaryny men dereg ýazyp alyp ýazgyn hemme ýazgylaryň nemesine häzir sizler kysgaça aýdyp geçjek. Sebäbi umumlaşdyryp aýtsaň ýüzlegi boljak bolýar-da. Sebäbi öz şo wagt gören eşten zadyň şo wagt aýdyp geçseň has gyzykly bolar size. Misal üçin 1-nji Sudan çykyş etdi. Ýöne gynansak da türkmenler resmi delegatlar bilen öňünden iş geçiren bolmaly. Sebäbi käbir ýurtlar tanqydyň ýerine yüzle aýdyp geçdiler. Onuň gurrun bererlerine ilki başta aýdallaryna Türkmenistan delegasiýanyň göwünde degmejek bolup, biz sizi gutlaýas. Siz 1-nji edek şu neme goşuldyňyz, jogap berip oturýarsyňyz. Şunu biz goldaýas diýip raçyk göwlerini nemetdiler. Onsoň gurrun bererlerine käbir ýurtlar gaty konflikte girmejek bolup, Türkmenistanda bolýan işleri şonu dowam edberiň diýjek boldular. Mysal üçin bilim sistemany dowam edberiň ýa-da saglyk sistemany ýa-da o waň şertlerini şäher şeherlere çelli ýokarlandyryň şunyaly teklipler berdiler. Ýöne Kanada mysal üçin şeýle diýdi. Biz size teklip berýäs, umumy halkara ýygyrlamалary ýogatmak konvensiýaga goşulmaga çagyryş edýäs diýip şonu aýtdylar. Kanada ýene-de ýurtdan girip çykmak azatlygy hökmen derecede yerini yetirmeli. Beýleki ýurtlaryň tapawyny bu Kanada näme diýdi? Täze pasport bermäge siz borçludyňyz. Onsoň aktivistler we prawzashitlikleri ýygyrlamaly däl we beýleki meseleler. Soň Çili goşuldy. Чили ода диýdi konvent po pytkam насильственное исчезновение. O bulary diýir görkezin diýen kampaniýany goldadylar. Bunu ýaly bolmaly der. Adam gitmeli däl, adamyň ykbalyny hemmemiz bilmeli.
şol sanına raýatlygyny, Türkmenistan raýatlaryny özlerin bilmeli dip şeýdip teklip berdi. Daşy Kitay garyplygy ýok etmeli dip çağırşy. Demek, olaryň monitoring edip oturýarlar, olaryň seredýarlar, bolýan zatlar izarlap oturýarlar. Soň Costa Rica ses we habar beriş serişdeleri azat bolmaly diýdiler we aýallar meselesi den hukuklyk bolmaly, aýallar bilen erkeklerin hukuklary we ýene-de şo ýurda girmek, çykmak, bulan ötgeşik teklibi, şo dokumentlary sizin açyk mümkinçilik girip görmäge dokumentlary açyk bolmaly diýe. Demek, şo eger o da şo dokumentlary girmek, açmak, görmek azatlyk diýilende bolan wakalar barada bir zat sorasaň ministerstwodan ýa MVD ýa bolsa belki Sağlyk goraýyş ministrliginden sorana ýa-da statistika ministrliginden sorana hakyky dokumentler el ýetirip bolmaly diýip. Horwatiýa näme aýallar barada goldady we ýurda girmek, çykmak. Bu da ina şu bizim bir näçe hemmemizin şu meselelerini galdyran üçin indi Horwatiýada şu zatlary eşitipdir. Ondan Kuba OON'un tekliplerini yetirmeli dip çağırış etdi. O da bir ören vacip teklip, sebebi OON'un tekliplerini şu neçeli Türkmenistan gözümýär. Soň Kanada, Djibouti, Egipet, Estonia bular çykyş edenlerine aýalan meselelerini galdyrdylar. Şeher we owa, onu men aýdyp geçtim. Onsoň Estonia, Finlandiya, Fransiya bular halkara ugalowny sudy ratifitsirować edin dip çağırış etdiler. Bu ören vacip mesele. Henize çeli Türkmenistan bu dokumenta gol çekenak. Onsoň berde Türkmenistanyň gynamalar bar dip aýdyldy. Şo gynamalary monitoring etmek üçin halkara guramalara girmäge ruhsat berin dip çağırış edin. Şu güne çeli ruhsat berilmendir. Ýöne Türkmen delegasiýa çykyş edenne şu soňky ýylda bir sany halkara guramalaryň wekillerine biz ruhsat berdik dip çykyş etdiler. Ondan ýene bir näçe ýurtlaryň galdyran meselesi internetde has girmäge mümkinçilik bolsun diýip çağırış etdiler we senzura bolmasyn diýdiler. Senzura demek özüňiz bilýäňiz bir näçe saytlar, bir näçe internet ulgamalar Türkmenistana girip bolanak. Umuman Türkmenistanyň internet meselesi siz özüňiz bilýäňiz ören pes derejede. Gambiya dini barady meseleni galdyrdy. Siz bilýäňiz dini barada da biz her şunu çeli monitoring geçirip ýörüs. Bu meseleni eşitipdirler. Indi Germaniýa ve Irlandiya ören giňişleýin teklipleri berdiler. Olar diňe 1-2-3 dip geçmediler. 6-7 punkta çeli aýdyp ýetişdiler. Zähmete çekmek, o paxta diýdik, beleki diýdik, çäreler. Şo arada görüngeçdi. Bu nezakonno diýip aýdyldy. Eger işe alan bolsalar, işe berilýän bolsa, onu işläp bolýar. Ondan başga bu уже незаконное привлечение, принудительно diýilýär. Türme ýagdalary galdyrdylar we internet habar beriş serişdeleri Türkmenistana Gyzyl Haş guramany girmäge ruhsat bermeli, ýene-de açmaly öň bardy. Soň gadaglanyldy. Ýene-de şonu açmaly diýip teklip etdiler. Indi şu gedek onu teklip diýip görkezdiler. Tanqid dälden teklip. Hemme ýerde bulan has aktiv ýurtlaryň teklipleri ratifisiruють международную конвенцию по пыткам. Ve şuýda Indoneziýanyň gyzykly bir nemeni görkezdi. Zähmet migrantlaryň hak hukuklaryny ýerine ýetirmeli diýip Indoneziýa agzap geçdi. Onsoň Irlandiýa ýene-de şu twistlaryň we prawozащитниklaryň hak hukuklaryny depelemek bolanak diýip aýtdylar we jurnalistler, aktivistler, prawozащитникler işler ýaly olan işine päsgel bermeli däl we olar hiç hili geçirilen iş barada gysynmaly däl özlerini izarlarlar diýip gysynmaly däl diýip Irlandiýa çykyş etdi. Italiýada şu türmelerdäki gynamalar barda aýdyp geçdi. Kazakistan sud sistemany formalaşdyrmaly diýip çağırış etdi. Ve ombudsman institut diýilýär da ombudsman instituty has berkitmeli, has kämilleşdirmeli diýip Kazakistan çağırış etdi. Latviýa, Lüksemburg bular ören giňişleýin teklipleri berdiler. Ombudsmanyň roluny has doly ýetirmäge uğruna çykmaly diýdiler. Ýa ombudsman özüňiz bilýän Türkmenistandaky ombudsmany gynamalar konwensiýasy, gynamalar barada konwensiýaga goşulyň diýip çağırış etdiler. Gender nerawensitwa we
şu aktivistleri, pravozащитниклары, оппозиционерлары izarlamak için terörist diyen nemeni ulanmak qadağan deyip çağırış ettiler. Bu arada biz bir neçe gurun ettik, даже вот Nurhayat Hanım için meselesinde ama press-release'de bir görkezdik. Lüksemburg näme deydi? Международный уголовный суд şoňa girmeli diýdi. Haýsydyr bir diskriminasiýa görnüşleri qadağan etmeli diýdi. Korrupsiýa barada iş geçirmeli diýip çağırış etdi. Nepal bilim sistema seredin diýdi. Görýäňizmi? Bilim sistema özol gowy işleýän bilim sistema çöküpdir. Ýokary hili bilim bolmaly diýip çağırış etdi. Invalidler barada Nepal agzak geçti. Нидерланды дискриминация любых признаков, onam aydyp geçtim ve spetsdokladчик çakılık bermäge haýyş etdi. Spetsdokladчик diýmek, ayna mysal üçin 2003-nji ýylda Immanuel Deko ruhsat berilmedi. Именно по правозащитному движению spetsdokladчика yol verin, ruhsat verin diýildi. Onsoň Panama ýene de şu aktivistler we pravozащитниклар we oppozisionerlaryň işine päsgel bermeli diýip teklip berdi we gyzykly zat profsoýuzlar dikeltmeli diýe. Ana onam eşitipdirler. Profsoýuz barada kän gurun gidilenok diýeni biz özüňiz bilenmiz şu profsoýuz Türkmenistanda ýam dargady. Portugal gyzykly zat mugallimlere учебниклары, kitaplary berer ýaly üçin bolar ýaly etmeli diýe. Görýäňizmi? Edil şo meselelerim eşitipdirler. Onsoň Togo diýen ýurt türmeleň beter dolu diýip görkezdi we şo türmeleri azaltmaly, içine sany azaltmaly diýdi. Pravowy reforma geçirmeli ki Türkiýe döwlete degişli däl guramalar bilen işleşmeli, pravozащитниклар bilen aktivistler bilen işleşmeli diýip teklibi berdi. Aýallaryň hak hukuklaryny goramaga çağırış etdi ve habar veriş seriştilere yol açmalı, gender neravенство diye, Ukrayna kıynamalar barada ve çağılan hak hukuklaryny goramaga çağırış etdi. Britanya şu ikisany konvensiýa gol çekmäge çağırış etdi ve söz ve pikir azatlygy yol vermeli. Amerika advokat kömegine adamlaryň mümkinçiligi has giň bolmaly diýip ve türmelerde inspektorlar bolmaly diýip teklip berdi. Söz azatlygy, saytlar köpörmeli, internetiň mümkinçiligi has giň bolmaly we şu ýerde interesli bir zada görkezdi. Amerika propiska sistemany aýyrmaly. Özbekistan pravozащитаны berketmeli diýdi. Awstriýa habar beriş serişdeler, Международный уголовный суд we OON'a kömek etmeli, OON bilen işleşmeli, OON'un spets proseduralaryny goldamaly diýip çağırış etdi Awstriýa we Belgiýa habar beriş serişdeler we human rights guramalar, pravozащитниклар çağa zähmet barada dokumentleşdirmege yol açmaly, şu işi alıp barýanlary korkuzmaň diýip çağırış etdi. Ina esasy bize gyzykly nemeler, belekli ýurtlar, mysal üçin Alжир iş sany köpeltmeli, usilit занятости we aýallary gynamaları besetmeli diýip aýtdy. Şunýaly teklipler. Käbir ýurtlar açyk tanqidden çekinen soň, ýüzle şu arada eger şu meselelerim göz öňüne tutsaňyz gowwalarda diýip şeýdip aýdyp geçdiler. Umuman ina şu esasy geçirilen meseleler, onun 3-nji günüm geçirildi, 5-nji günüm tamamlayış ýygyna geçirildi, anada da aýdyp berelim. Как мы уже сказали, это мероприятие проходило в Женеве, в представительстве ООН. Оно проходило в зале, зал называется «Зал прав человека и Альянса цивилизаций». Это очень знаменитый зал. Если мы знаем, что 193 члена ООН, на отчете Туркменистана присутствовало, на мой взгляд, где-то от 60 до 70 государств. Hemişe azrak yurt bolýar, sebäbi köpsi wagtyna gelip bilmeýär, 2-nji gün, 3-nji güne ýetişip bilýärler. Сначала, конечно, слово дали туркменской делегации, Вепа Хаджиев, и потом члены делегации отчитывались со своими докладами. Но, как обычно, если вы видели, в марте месяце Туркменистан тогда тоже отчитывался, вот это вот тоже то же самое было. Что удивительно для меня было,
То, что некоторые члены туркменской делегации, это заместитель министра внутренних дел и еще ряд товарищей, мужчины, в основном они свои отчеты зачитывали на английском языке. Видимо, им сказали, пейте и говорите на английском языке. На нескольких вещах хочу заострить внимание. Это то, что со слов заместителя министра внутренних дел, когда он сказал, что в Туркменистане будет строиться 2 новые тюрьмы. Понимаете, это немножко было странно. Если бы он сказал бы, допустим, что мы будем сносить старые пенитенциарные учреждения и будем строить 2 новых, это один вопрос. А он как-то сказал, что вот мы еще дополнительно будем строить 2 тюрьмы. Это первое. Что примечательно в отчете прозвучало то, что американская делегация и несколько стран Европейского Союза в этом году им дали разрешение посетить несколько колоний в Ахалском вилаяте. Сам Вепа Хаджиев в основном он коснулся о том, что опять-таки, что в Туркменистане все прекрасно, что социальная политика хорошая, что люди живут хорошо, ну и так далее, так далее. Что для меня удивительно, это то, что турецкая делегация, женщина, она сказала, что нам нужно работать НПО. В пятницу, когда заключительное мероприятие было, выступала третий секретарь представительства Туркменистана в Женеве, в ООН. Она там сказала, что мы будем работать с правозащитниками. Я не знаю, с какими правозащитниками намеревается официальный Туркменистан работать, но такая фраза прозвучала. И также было сказано о том, что все замечания они учтут и будут работать над всеми замечаниями. 25 числа Управление Верховного комиссара по правам человека опубликует все вот эти рекомендации, и до 5 декабря мы должны просмотреть их и дать дополнительные свои замечания. Все вы, присутствующие и кто помогал нам, всем правозащитникам, составлять наши доклады, ваши фамилии прозвучали там. Всем огромное большое спасибо. Февраль-март айларда biz şu iki dokladları uğrattık. Şu yerde dolu hemme case'ler var adı aydıp geçtik. Yankı yığınıqta vaqt çaklı bolan soň İngiliz tiline 6 adam çıkış etdi site event'te. Berdaki oturulan köpsünün adları aydılıp geçti. Şu case'ler var da şu ýagdaý ören wajip meseleler çözmeli dip aydılıp geçti. Şu yerde 10 yurtlan delegasiýalary oturdy. Olar ýazyp aldylar. Bundan başka her haysına öňem e-mail bilen uğradyldy. 5-nji tamamlaýyş zasidaniýa bolanna bir denan şol çykyş edenle gysgaça ilk başta neme diýdi? Tekliplerin hemmesi göz öňüne tutulandyr, biziň dakladymyza bardyr diýip aýdyp geçdi. Ýöne o dakladda ol ýok. Bundan başka geň zat biz aktivistler bilen we insan hukuky goraýjy aktivistler bilen işleşjek bol. Şu yerde misal üçin berde oturulan Aziz Mamedow, Atamurat Saparov, Alisher Sahatov, Zarina Akhtamowa, Nursultan we beýlekleň case'leri barada aýdyp geçdik we şoňa ünsüni çekdik. Esasy problem nämeden çykýar? Türkmen migrantlaryň dokumentleri bolmansa, bulan ýagdaýy agyr, gapana galan ýaly boldular. Ne o ýere barmak, ne bu ýere barmak, ne Türkmenistanyň konsulstwa gepleşmek ýagdaýly bolmansa, bular agyr ýagdaýa düşdiler diýip ikilden bäri biz gyýgyryp otyryp şonu düşündirdik. Bulary düşündiremize okan ýaly bolanak. Mysal üçin Eziziň misalyny aýdýasyna dokumentini berdi. İzine de beren aklar yitirdik diýip. Yitiren agyr. Mysal üçin şunaly nemeler bereňne абсурдно diýär da, абсурдно diýip jogap berýär. Если у кого есть вопросы, пожалуйста. Ine siz çağırış etdi diýeniz. Çağırış talapyň tapawutyny tomaşaçylarymyza düşündirip geçsek, требования и предложения как бы rus dilinde aýdanda. Evet, geçen sapar olar tanhid edip bildiler, mümkinçilik berildi. Şu ýazak moderator, председателиň ornmasary şeýle teklip bar, demek şu türkmenler haýyş edendirler. Biz size bir ýarym minut berýäs, siz diňe rekomendasiýa berip bilýäňiz diýip şeýle şert. Ondan başga конечно sögünmek, beýle kızatlar gadagan diýip öňünden şonu aýtdylar. ООН – это одна большая организация, где членами которой являются 193 организации. Даже принимая резолюции по Израилю, по секторе Газа,
по Китаю, по Северной Корее и так далее, и так далее. Он может эти резолюции принимать. Не все страны, правда, за них голосуют. Но опять-таки все эти резолюции, они носят рекомендательный характер. Они не носят характер обязательного. Duştayda aytacak zadım yine Alişer, men, Aziz Mamedov, Zarina Ahtiyamova ve bir neçe egindeşlerimiz şu gece gündüzde bir halk bilen görüngdeşlik geçirmek platformalarının biri TikTok bolupdur. TikTok'ta gönü yayılım, yani canlı efir açıp şu yerde görüngdeşlik edenimizde käbir hökümeti goldayanlar, diktatör rejimi goldayanlar näme başardınız? Elinizden näme geldi? O guru halkı güýmeýäňiz, halkı aldaýaňyz, aýyny nämeler etdiňiz, şolara yüzlenjek bolýan. Eşden olsaňyz, näçe döwletiň ady agzalyp geçildi. Diýmek, şo ýerde biziň hem goşandymyz bar. Bul döwletler ýatyp, şo döwletlerden gelen predstavitler ýatyp, düýşünde görmäne haky ýok. Diýmek, bu zatlar monitor edilýär. Diýmek, seredilýär, analiz edilýär. Bulan bir biziň bir üstünligimiz diýsek ýalňyşmaz. Alişer söz soraýar. Alişer aýdyber. Салам алейкум, yana biraz eklemenize. Şöyle тоже менам отмечу, да, bizler активисты, да, bizler говорим свои мысли, и bizler за свободу, да, чтобы жить свободно, жить нормально, и bizler çünkü gün Türkmenistan'ın situasiyasını iznутри знаем и мониторим, и adamlar bilen именно bağ kuramız, да, yani Atamurat aytты, TikTok bilen переписываемся и снимаем ролики, видео, общаемся с ними canlı yayınlarda. Sizler bilesizler mi? Подчеркнули жирным зат bilen то, что вы правозащитники. Почему я скажу? Смотрите. Aziz Mamedov, Dursultan Taganov, Atamurat Saparov'un hemmesinin ситуациясını, вот точно кейсini de четко описали. Даже мен заметил, да, мен здесь тоже отметка aldım. Sizler сказали то, что mening ситуациямда, mening veçeme документ vermediler за мою критику. И еще плюс к этому, это маленькая деталь, но вы, Тажгуль Сазакова, именно отметили вот это, да, то, что mening хатыныма, mening ayalıma ayttılar, git Özbekistan konsulствосынан kömek sonra diskriminert ettiler, ayrımcılık ettiler, milletparazlık ettiler. Это Türkmenistan'ın içinde yaygın olanını siz четко подчеркнули, и это было так. Спасибо, благодарю то, что sizler защитили 190 вот именно şu организацияда айды bildiğinizler, ayttыңызlar, и еще раз доказывает то, что çünkü sizlere ayda oturan gaplar это töhmet. Еще раз подчеркиваю, как блогер-активист, они подтвердили то, что они, кто они такие, да? Это раз, первый момент. Второй момент, у меня вот вопрос такой, да, sizlere. Bizler bilemiz Türkmenistan делегациясы, лоббисы, да, они всегда как, будь то ООН, будь то ОБСЕ, нере çıkış etseler, кривые слова, всегда вранье, и необоснованные какие-то zatlar aydarlar da. Şöyle bir giden zat attılar da, bir giden yurt teklif etti onlara. То, что пахта запрет, сон правозащитниклар или же международный затлары, немал организациялар Türkmenistan'ın içine koy vermek. И вот это все они будут делать или же нет? Это первый вопрос. И второй вопрос, да, вот опять-таки же ben şu zada düşünemiyorum. Yine 2 sene türme dedi. Я вот не понимаю, да, вот никакой логики нету, потому что бар yoğu 4-5 milyon vatandaşımız var da sanımızı alsak, 4,5 milyon где-то население Туркменистана, да, уже, я не знаю, Америка это в первую, вот 300 milyon bilen, она в лидере, то, что преступление var, türmeler köp, и басылады, да. А Туркменистан'да всего лишь 4-5 миллион, и что, преступность много, да? Я вот этого не пойму, невольно, да, инакомыслящие басчак mı bu türmelere, да? Вот прокомментируйте, пожалуйста, вот, nem için iki türme kuruldular насчет наших делегатов. Birinci sorun, будут ли выполнять рекомендации дип soraýanda.
это рекомендация. У ООН или ОБСЕ нету штрафных санкций за то, что ты не выполнил. Это не Международный уголовный суд или еще какой-то организация. Это рекомендательная организация. Поэтому очень много резолюций, например, вот по Туркменстану несколько резолюций выносит ООН. Говорит, вот факты, то, все, другое. И говорит, приведите это все в правильное русло и выполняйте. И проходят годы, они не выполняют. Поэтому эти страны отходят в сторону, становятся как изгои. Их все время критиковали до сих пор. Теперь Туркмения говорит, да, мы будем делать. Она не говорит, нет, не будем. Раньше она говорила, это неправда, мы не будем. Это чисто простое объяснение. Сейчас они говорят, да, вот что-то такое есть, мы будем иметь в виду. Вот этот ответ. Они брошюры поставили там туркменской статистики. Якобы они подготовились к организации, к ООНу, и, мол, они готовили, вот они сделали и так далее. Но если в интернете она есть, вы посмотрите, и там просто детская сказка. Я насчет тюрем Алишеру хотел Да, сказать. вот именно на этот вопрос. Это, знаешь, что еще Ниязов в свое время говорил, по поводу и без повода сажайте как можно больше. Такое указание он давал МВД. Там пропускал народ как через сито. Не случайно при Ниязове по 10 тысяч и более амнистии были, потому что надо было место освобождать. Но до амнистии, пока этот человек в тюрьме побывал год или два, он испытал жесткость, пытки и все прочее, голодовку, безлекарственные болезни. Вот когда вот это все испытал человек, почему Ниязов говорил, как через сито надо пропустить? Чтобы потом свобода безработная, голодная для него оказалась раем после тюрьмы. Вот для чего сажали как можно больше. А сегодняшние, они продолжают его политику. А вот это же опять-таки же доказывает то, что, понимаете, вот то, что они вот это вот две тюрьмы для такого населения, да, Да. вот это абсурд. Ты что другое есть? Там сказали, что какая-то страна говорила, у вас тюрьмы перегружены. А он вроде, вот мы строим еще 2 новых, чтобы не было перегружены. В норме, чтобы было. Видишь? Это идиотизм просто. Вот здесь я добавлю, Алишер, вы просто не в курсе. Нам рассказали, что Туркменистан, когда вот разрешил представителям одной или двух стран посетить туркменские тюрьмы, им показали образцово-показательные тюрьмы. То есть самые такие современные, которые построили, и все там чисто и аккуратно. Вот эти только показали. Но, конечно, следующие будут спрашивать, можно мы другой посмотрим? И теперь они хотят построить новые, чтобы показать хорошие новые тюрьмы. И дело не только, хотя и в этом тоже, не только в том, что тюрьмы старые и переполнены, а в том, как относятся к ним, к заключенным, о том, как содержат их. Вот в этом. Вот это они сейчас боятся показать. Показывают только потемкинские деревни. Да. Вот это, знаете, помните, просто добавлю, помните, да, когда COVID-19'da tubеркулезunu boşadıp öyüne koyverdiler, помните? Туберкулезunu boşadıp, когда ОБСЕдан проверка gelende, домой отправили, потом их обратно взяли в этой больнице, понимаете? Это и так, это просто, я не знаю, вот. Aziz Mehmetov söz sorayı. Aziz Aydaver dinleyiz seni. Salamu aleykum ilküyle hemen şöyle yani atamra adamdım ayıp geçti atamra sapa näme başardyňyz döwlet hökümeti gollaýanlar diýenlere diýdim. Men şeýle diýeýin, ben aralarda bir iten 4 aýlap nemelere efirlerde, rahatlarda men görenler, çünkü turizm bilen meşgullanyp birar. Öňki SSR döwründen daganlar, rahatlar Orta Asyadakylar, kim Türkmenistana ýaşap giden Ors, Belarus, Kazak, Kırgız, Doğu turizma, dinjalmana gelenlerine käbiri soraýarlar-da nirden käbir ýaşak gaýdanlar bar. Şolara maýt biz ýa ýaşajakdyk bu diýe öňler diýe, ýöne diýe. Şu SSR dagany bäri diýe hiç Türkmenistan düzelmedi. Ýaşlarymyz gawat ile türkmenler, ýaş oglanlarmy, gyzlarmy, gelinlermi, olar öýleni kämahal oturup gürleşýär, sady etjek. Käbir atanya käbir men tanany. Köpden bäri bir ýaşap gören bir genneje bar. Türkiýede, Türkmenistanyň gaýdany.
Şo gennece aýtýar-da men niýe gaýdamda diýe Türkmenistandan niýe kaçan Türkmenistan düzeler sonra gelernik gaýtdym diýe. Kaçan düzelse gelernik gaýtdym diýe. Her şinden düzeler ok diýe-de. Menem hiç tat diýmedim. Ýöne şol ýaly diýen adamlar kän gördüm öz durmuşumda. Çünki bizem Türkmenistandan çykyp gaýdamyzda soňky ýerde kaçan Türkmenistan düzelenine gelerdik gaýdyk. Ýöne gynansak da otursak ağzımız sesimiz çıkarma ağzımız immun sesimiz çıkarmany otursak alkışlap otursak ýalňyş etýän işlerine alkışlap otursak bu işler hiç mahal düzelmeýär ağına ak diýmek garasyna gara diýmegem gerek arasyndan at çapdyranda da mysal üçin at çapdyranda şoň julowyny tutup upravlýat etmeseň at öz başyna aýlawda öz başyna çapy bilmeýär. Şonuň üçin her bir dada baş gerek. Men tankitlamak, hökümet tankitlamak diýilen zat men erwe saat dälmika diýen ýalňyşyna ýalňyş dogrusyna dogry diýmäni watandaşlara da tawsiýam, maslahatym dogry söýgün men bir mähir mulaýym söz bilen aýdyp düşündirmem bolar. Ýöne gelecek bu düşi na našych rukah diýjek bolýan. Gelecek biziň elimizde. Biz gülletmesek, biz ösürtmesek, biz ağına ak diýmesek, arasına gara diýmesek düzelmez diýen. Şu edilýän işlerem diňe bizi üçin diýip pikir etmesinler, bizi görýänler, bizi izleýänler, bizi synetýänler. Bu gelecek üçin bu ýagty şöklendirilme bir ak ýollar bilen ýöremegimiz üçin gelecekki nesillerimiz gowy günlerde ýaşamasy üçin alada edilýär bu zatlar. Näde sen düşünýänsiňiz diýip umyt etýän janlaryňyz sag bolsun. Siziň maýgynlaşlar alyp barýan işleriňizde üstünlikler artyp etýän hemmäňiziň janyny sag bolsun. Siz beren gürünleriň üçin köp minnetler. Owa watandaşlar görüşimiz ýaly Ženewa şäherinde Türkmenistanyň meselesi boýunça oňa ýygnap geçirildi. Prawazaşçylyklarymyzyň aýdyp geçişi ýaly, ýagny men öz dilimden, öz sözümden aýtsam, ýagny uly bir sepkip diýsem ýalňyş barmy? Sebäbi şonça döwletiň, şonça milletiň üns merkezine düşmegi Türkmenistanyň eýem bir üstünlige tarap ilkinji ädimler diýip bilersiz. Iň wärkisi ýaňam bellep geçdik. Принуждённая эксплуатация, ýagny mejburi ýagdaýda zähmet borçlulygy, ýagny paxta çykyp paxta ýygdyrmak edara karhanalaryň işgärlerine. Şol zatlar ýyllardan bäri dowam etip gelýär. Türkmenistan garaşsyz bolandan bäri hatda ýaşullar tasdiklap biler. SSR döwürlerinde de bardy. İşgärleri, şeylegen talipleri paxta ýygdyrmak memesi. Rusçalap aýtanda, если мы смогли достучаться до них, şolara çelle demedik bilen olsak, arzumyzy düşündirip bilen olsak, diýmek, indi Türkmenistan hökümetine näme galy? Şu dünýä guramalarynyň, dünýä döwletleriniň çlenleriniň beren tekliplerini adekwatny ýagdaýda oturup pikirlenip, düşünüp, owa halka bähbetli bolan, ýöne göz boýakçylygy üçin de ene bizde hakykatdan demokratik institutlar işleýär, adam hukuklary bozulmaýar, erkin hereket etmek, düzgünleri bozulmaýar diýip görkezmek üçin de hakykatdan hem halka bähbetli çözgütleri kabul eder diýip Türkmen hökümetinden umyt etýäs. Ýagny beýlek tarapdan seredende şonça döwletiň üns merkezine düşmegi eýem Türkmenistan häkimiýeti üçin bir minus diýsek ýalňyş mys? Şonça zamyçany almak bir gowzat da. Misal üçin okuwçy diýelim, mekdepde hem sapakdan gatjan olsa, sapaga geç gelýän olsa, o ruçkasyny öýünde goýup gelýän olsa, sapak okamaýan olsa, zamyçany berli otursa eýem näme doluk ýesipsek. Edil şoň ýagdaýda, ýagny täjrübe sazakyny sanap geçdi. Türkmenistan boýunça näçe minuslar şu ýerde sanap geçildi. Iň wärkisi erkin hereket etmek boýunça belki görensiňiz ýakynda TikTok efirde, Alşer Sahatov'un TikTok efirinde Kırgızstanly bir ayal maşgala geldi. Situasiýany deňeşdirmek üçin, dolu anyklamak üçin deňeşdirmek gerek. Ýagny biz deňeşdirme geçip gördük şu taýda. Kırgızstanda zagran pasportyny almak näçe güne çekýär diýip sorap berdik. Indi öňünçe men Türkmenistana aýdyp geçeýin. Türkmenistanda şu bismillah diýip zagran almak üçin migrasiýa barsa eline talon berilýär. 13 ay soň, 1 ýyl 1 ay soň gel ina oçurum şul diýip talon berilýär. Kırgızstanda şu durumlar nähili seredilýär diýende uskorenli varianty diye $100 töleýän de, elbette tölegile. $100 töleseň de 3 günde diye baryp alyp bilýän diye. Pol uskorenli variantynda $50 bilen de 10-15 gün aralykda. Eger muhtyna aljak bolsaň de
uzağı diye bir ayın içinde de eline zagran pasportun alyan diye. Näme Kırgızstanın näme ütkeşikleri var? Ya tebii resursda mı ya başka uğurlar tarapda mı ya mümkinçiligi yok mu? Bil kaslayın etili. Şu halkı ezme için Rusların bir sözü var. Sazdavay defitsit nabivay cenu diye qıtçılık emel yağdaydı döretdi, nırxı qaldıra verdiğin düşünce eğeriye Türkmen hükümeti Rinansak'ta. Näçe gıttı olsa, misal üçün men bana pasport gerek mi? Men yüzlenip başlayan tanışım yok mu? Bana zerur pasport gerek bir kayın içinde alıp olmaz mı ka deyip. Yani korrupsiya yol almak için emelli yağdayda düzülen struktura. Bugünkü günde şol minuslara, şu dünya kuramaları, beyleki devletlerin vekilleri, şonu ina şul minusun, ina şul kemçiliğin deyip aydıp bilen olsa, şol adamlardan minnettar men. Nur Muhammed ağa söz geçer sizden, ayda verin. Sağ ol. Sağ olasın bırak. Benim Sarınan Aydan'la koşuluşayan anladırdı tecrübül köp sağ olun etken işiniz atık oluş. Devam edin işte üstünlük kazanın bana size çıkardığım. Ol düşünmeyen adamlar düşünmeyecek olayanlar. Hakikaten edilen işler görünüyor. Sizin sayesinde seyrettiğin adamlar görmelem, bilmelem. Şunun için ol tankit edecek olayanlar ya aralacak olayanlar olur görüpçülük edip ya deyip krediyor. Şimdi yankı onun Cenevre'deki geçen Türkmen meselesi vardı. Yığınağı vardı. Türkmenistan'ın veren açığını onun sizin çıkışınızda şu Türkmenistan'dan son eyleki devletlerin veren teklifleri var. Beni var beğendiren de insana kestin tecrübül köp devletleri. Köp devletler öz tekliflerini veripdir. O katı beğendiriyor. Yani içindir? O teklif olsun, ol bunu görkezmede plandak etmeli bir değilmese de ol devletlerin vekillerinin veren teklifleri demek olur için anini biz razı içmeyi. Demek materyaller bilen tanış. Türkmenistan'ın demek yağdayını biliye. Şoň için aytýan zatlary gaty dogry. Hakykatdan Türkmenistan'daki kemçilikleri aytyp geçdiler. Oy her devlet bölek aytýanam bolsa, onlar şo demek ki emmesini bile cemlesen, şol umumy Türkmenistan'ın doly hakykatdan içinde bolýan wakalar, hakykatdan Türkmenistan'ın ýanky ýagdaýy doly şol wakany Türkmenistan'a wakany berýär. Her devlet birdir, ikidir rekomendasiya berýänem bolsa, ýanky açmýar. Hemmesini cemlesen, hemme devlet ýankyny. Ol Türkmenistan'ın dol kartinasy. Şo hakykatan begendirýär diýmek, sizin etken açıklaryňyz. Ya hem eýleki bilýän men eýleki sanaklary gorýan kurumlar var. Oraram berýär, ýanky Birleşen Milletler'de OBS'de öz ýanky daklatlaryny şolaň hemmesi hakykatan diňe Türkmenistan'ın öz berýän açygy däl. Ýanky sizin etken işleriniz barada, sizin berýän informasiýalaryňyz barada şondan netije çıkarýarlar. Näme üçin niçin Türkmenistan öz kemçiligini aýdan o wagtda takladyr. Şo kemçilikler bar diýip rekomendasiýa berilýär. Tankit edilmese de ýöne şo mesele azalýar. Ol eýem ýanky Türkmenistan'daky şo ýagdaý bardygyny görkezýär. Ýöne ony çykretýän eýleki döwletler berýän rekomendasiýany nerden alýar? Sizin ýanky açyklaryňyzdan, sizin daklatlaryňyzdan alýar. Dogry aýtýan. Köpden beri şu oğlanlardan yığınalıyor hakikatten yağda ne için nesiniz ne biz yurdun içine barı ölemiz yok yurdun içinden kavar almağım bize kıyın yani oğlanlar katlayanlar var doğrulanmışlar bilen havarlaşanlar var olur yağdayı biliyor olur yağdayı veriyor şunun için şol adamlara da şol bizim vatandaşlarımıza şu yiğitlere hemmesine sağ olsun ayçak olayan. Şu näme üçin diýseňiz, ýani nezem aýdyp geçdi, şu biz hemmemiz sesimizi çykaryp oturmalylar, ýani herkim öz ýagdaýyny ýöne bir eliň aýdanyna bir zat endi kelim bile gorlaýan. Ol hökman hapa söz bilen ağzyny hapalap tankit etmek ol gowluň ýagdaýyda. Normal sözler bilen hakykat ýagdaýat. Onuň tankit diýilen zat ol karalamakta. Tankit hakikate aydılıyor. Yani bizim devletimiz bir normal devlet olur mu olsa
o tankidi öýler üçin bir garalama hökmünde görmelerle şondan netije çıkarmak bolmaly. Şo kemçilikleri ýok etjek bolmaly. Ha, şol esasy bizim maksadymyz. Ne şonu döwlet hakykatdan demokratik döwlet bolýar. Bu beýdip ýöne adamlar öz ýagdaýyny aýdyp ýa öz kemçiligini, döwletiň kemçiligini aýdanyna çykyş edenne, olary düşman hökmünde görmek. O uly ýalňyş. Men şu ýerde goşaýyn bir hadyrak ondan Ahmet sen soragyň berber. Ýadyňyza düşýärmi Nurhan Çariç, öňler türkmen delegasiýalar eger siz ýa biz çykyş edemizde teröristler, nämeler dip ýamanlaýardylar. Bular hemme aldaçylar, bizi aldaýarlar, sizi aldaýarlar dip kemkemden şu komandny iş bolan soň hemmemiz bilelikde şu iş alyp baran soň kemkemden biz olary öwretdik. Ina şeýle faktlar bar bolsa hökmän ýüzüne çykararys, hökmän bu arada aýdylar, beýem detally faktlar bolan soň inni töhmetçiler ýa-da teröristler diýip aýdyp bilenaklar. Hudaýa şükür. Muňa biz komandny rabota diýäs, komandny hemmemiz bilelikde şeý diýip alyp barsak, bu mesele hökmen çözüler, gymyldar diýip umydymyz bar. Muňa kim bize energiýa berýär? Sizin alyp barýan işiňiz, biziň alyp barýan işimiz. Eger kemkemden damja neme der diýerler-de, kemkemden bu hökmen çözüler. Ören kıyın bu işler. Ýöne haçanda biz Nurhan Çariçina öz maşgalasyny misal görkezsek, näçe ejir çeken maşgalary bar. Näçe biziňkiler ejir çekdi. Şuňaly sizem ejir çekmäň diýip bizem şoň üçin siziň nemäňizi eşdemize insanperwerlik bir kömek edeli diýäs. Ina biz şundan geçdik, biz şundan nemäni öwrenlik tejribemiz bar. Şoň size de görkezeli isleseňiz edin, islemeseň edmäň ýöne biz şundan geçen soň sizem biz ýaly diwary maglaňyzy urmaň, size neожиданный bu datlar bolmasyn. Eger isleseňiz şuny ulanyp bilersiňiz diýip size şu teklipleri berýär. Siz bolsa şuny başga neme istoçnikler bilen, çeşmeler bilen deňeşdirip ondan ulanyp bilýäňiz, inanmasaňyz. Şoň üçin käbirleri siz bize şeýle maslahat berdiňiz, oňa girme diýip aýdýan isläniň. Şu ýerde töhmet atýarlar diýerler, beýlik zat edýär. Hemişe de şo bar. Nurhan Çariç ýadyňyza düşen bolsa ilk başdan hem şo bardy. Şo bolan soň biz 20-30 ýyldan bäri şeýle ýagdaýa düşdik. Hasy dogry aýtýan. Şoň üçin eýleki guramalar var ýurtdaşynda. Olaram insan haklaryny gorýas ýa ýurtda bolýan zatlar tarhis etýär, şoň garşy hereket etýär diýerler. Ýöne diňe ol iş bilen näl. Eýleki infolary garalajak bolup, olary ýanky diňe özleri akçawyş bolup, eýlekilerin hemmesi yalan sözleýär, iş eden zat diýip. Ina şo zatlardan bak gerek. Şondan ýokary bolmak gerek. Aýtap biri bilen hemmemiz bilelikde goýular öz ýolu bilen, siz öz ýoluňyz bilen, eýlekiler öz ýolu bilen. Ýöne ümsüni küýni diňe şo rejime garşy hereket edip, biri-biriňizi ýöne yere sokmak bilen ýa ýok etmek bilen hereketlenmelerle bar güýjüňi, ümsüňi rejime garşy. Ana şo şeýdilse ýanky teň diýişiň ýaly täzikler, aktiv täzikler agzybir bolmak gerek. Bile hereket etmek gerek. Yok bar birleşmek diýilýän däl. Birleşmäne ol ýetesi zat ýok. Ýöne ýanky aýdyşym ýaly her kim öz ýolu bilen. Ýöne ýoly ýanky rejime garşy bolmaly. Bir-biriňe ganym bolmaly. Ine men aýtjak bolan. Sag bolun. Batı doğru aýtýaňyz Nur Muhammed abi. Beren görümleriniz için köp sağ olun. Söz gezegine Ahmet Rahmanov'a geçiriz. Ahmet ağa ayda verin. Dinleyiz. Здравствуйте. Вы упорно идете этим путем, тем, чтобы показать истинную картину Туркменистана и всех его граждан на данный момент. Насколько это все серьезно. Вот за это я вам благодарен. Еще я хотел бы тоже отметить один момент. До меня было сказано Атамурадом и Нурмухаммед Ага по поводу того, что делаются рекомендации Туркменистану, они их не исполняют. Я уверен, что обязательно этим рекомендациям и их исполнением ведется учет. Обязательно. Я уверен, где-то ставится галочка, какие рекомендации были предложены,
и какие из них выполнены. И, конечно же, как мы все знаем, большинство из этих рекомендаций не выполняется, если не сказать все. Нынешнее правительство, для всех не секрет, провалило все свои обязанности. То есть на данный момент все программы, которые они обязаны должны были сделать. Как бы они что ни говорили, может, в лицо им не говорят это, но все прекрасно знают или хотя бы предполагают состояние Туркменистана и его граждан. На данный момент только мы, туркменистанцы, знаем, насколько это правительство нынешнее почти все свои действия делает против своего народа, против своих граждан. Я не могу вот сейчас с уверенностью сказать, что они сделали для того, чтобы народ начал жить лучше, процветал. Может, какие-то программы и как бы направлены на это, но в результате мы видим, что наш народ, наши граждане живут все хуже и хуже. То есть все это ведет только к худшему. Здесь надо обязательно отметить то, что ввели визовый режим с Турцией. Если раньше, например, да, граждане Турции могли, у кого просроченные документы, вид на жительство, они могли выехать в другую страну, заехать и восстановить свое положение. Сейчас они этого сделать не могут. Вот. И это Турция, которая считает все тюркские страны своими родственниками. И она всегда была категорически против введения какого-либо визового режима. Да, мы про это говорили. Обязательно, я уверен, все это где-то отмечается, обязательно ставится галочка. И когда у туркменского правительства начнутся серьезные проблемы в плане этих нарушений и в плане того, что не выполнены ни одни рекомендации, ответ будет один. Мы вас предупреждали, мы вам рекомендовали, но вы ничего не выполняли. В результате то, что они получат, это будет сугубо их виной. Потому что если мы сейчас посмотрим на другие страны, вообще на мир, все движется в направлении демократии. Так или иначе, даже постсоветские страны, они все равно как-то движутся в этом направлении. Даже вот возьмем Таджикистан. Ну, я не скажу, что это благодаря нынешней политике правительства, но народ просыпается. Это обязательно скажется на гражданах Туркменистана, и обязательно это к чему-то приведет к каким-то результатам, потому что я уверен, что невозможно силой заставить народ любить себя и признавать себя. Ты можешь силой какое-то время это держать, но будет момент, когда ты этого не удержишь, и все повернется против тебя. Здесь обязательно я еще раз хочу поблагодарить правозащитников, активистов, оппозиционеров, которые делают на самом деле правильные действия в том, что они каждый день делают какой-то вклад для того, чтобы были эти изменения. Спасибо. У меня все. Köp sağ olun Ahmet ağa minnettar. O vatandaşlar eşittik, dinledik. Türkmen delegatsiyası näme diýip söz beren en programalar ýagny garaşsız programalar bilen işleşmäne, güründeşlik geçmäne, aktivistler bilen dialoga girmäne biz taýýar diýip ýagny söz berenler. Endi şu taýda Türkmenistan hökümetine yüzlenmän. Türkmenistan hökümeti biz efir açanda gelýär birnäçe vatandaşlarymız temsidemizak, şahsiyetine yetemizak vatandaşımız diyen köpüsünün adı belli değil, yüzü belli değil. Gelýärler, o diyalog geçecek konstruktivni deyip, o öňüne faktlar koyulanda şul kemçilikler bar diyende jogap bermäne derek, jogap yok sebebi, yok yanlış diýenim deyip bilmeýärdi. O siz watan dönügi, siz teröristler, has edepsizler, ejengde bajyň ýene bir zatlar, o şahsiyete yetmek. Ana şoňal faktlar bilen gutarýar. Türkmenistan hökümeti eger konstruktiv dialoga girjek bolsaňyz ilki bilene birazrak instruktaj geçin, köpçülükde özüne alıp barmak metodlar boýunça instruktaj geçin. Biz konstruktiv dialoga taýýar. Gürleşelim, oturalyň. O näme kemçilik bar, näme kemçilik şunda, şonuň çözgüdi nämede diýip mümkin sorarsynız ýa şu kemçiligiň döremegi nämeden döreýär diýip biz sorap bileriz. Dialoga gelin. Gürleşeli. Biz adam ýemizak, şahsiýetimize yetemizak. Hormatly vatandaşlar, tomaşa edeniniz için köp minnettar. Ýene bir gezek pravozashitniklerimize minnettarlyk bildirýän, gymmatly wagtyny ýitirip Женева gidip şu ýygnaga gatnaşyp, как бы rusça aýdanda atstaýat naş prava diýilýär. Şu bizde döwlet tarapyndan, häkimet tarapyndan göýberilen kemçilikleri dile getirip aýdanlary üçin pravozashitniklere ýene bir gezek minnettar. Hormatly vatandaşlar, pikirlerinizi kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Zoom'a gatnaşan vatandaşlar, size de ulakan minnettarlyk.
Hormat koyup geleniňiz üçin ýene-de görüşeriz. Hormatly watandaşlar, görüşýänçe hoş, sag bolun, saglypda görüşeliň. Sağ olun. Emmeňize, agryalkasyny sağ olun. Sağ olun, minnettar.